Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde Maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Türkmen prezidenti telewizioniýa boýunça ýokary derejeli resmini wezipeden boşatdy. Media ösüşleri wagt etmeli. 19 martda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň başlygynyň orunmasary Edid Rejepow işdi goýberen düýüklü kemçilikler üçin wezipeden boşatdy. Türkmen medeniýetini wezipeden çetleşdirilen resminiň işdi goýberen kemçilikleri barada jekmejik maglumat agzalmaýar. Ýatadyp geçsek mundan odal prezident Berdimuhammedow Türkmen telewizioniýasynyň alyp barýan işleri terim gezek nägilelik bildirip Türkmen mediasyna degişli tawşyryklary berip gelýär. Meselem TDH-nyň maglumatlaryna görä geçen ýylyň aýagyny has takygy 2017-nji ýylyň 8-nji dekabryna geçirilen Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň giňişleýin mejlisini prezident Türkmen teleýaýlymlary we olarda efiri berilýän gepleşikleriň mazmunyna salgylanyp teleýaýlymlarda täsirli gepleşikleri guramak ýurdumyzyň gazanýan üstünlüklerini dogry beýan etmek we milli däplerimizi degişli derejede giňden wagt etmek barada aýdypdyr. Türkmen prezidentiniň 2016-njy ýylyň oktýabr aýynyň ortasyny geçiren hökümet maslahatynda da köpçülikligiň habar beriş serişdeleriniň işleriniň döwrüň talaplaryna hemişe laýyk gelmeýänligini belläp degişli ýol başçylary nägilelik bildirenligi, milli telewizioniýada ýaýlama çykýan gepleşikleriň taýýarlanyşyna, görnüşine we mazmunyna ören jogapkärli çemeleşilmegiň derurdugyny, onu ahlak, gözellik we terbiýeçilik taraplaryň aýraty nazara alınmalydygyny aýdanygy Türkmen medeniýetiniň habarlaryna agdalýar. 2017-nji ýylyň awgustynda Türkmen hökümeti ýurtda gazanýan üstünlükleri wagt etmek üçin Türkmen mediasyndan täze usullar tapmagy talap etdi. 2018-nji ýylyň ýanwar aýynyň başynda prezident Berdimuhammedow medeniýet boýunça vice-premier Annageldi Garajaýewa ýol başçylyk edýän pudowyny gödäwçiligi gowuşadyny üçin berk käýinç berdi. 2018-nji ýylyň ýanwaryny Türkmenistanyň mejlisi telewizioniýa we radio gepleşikler hakkynda Türkmenistanyň kanunyny kabul etdi. Meclisin agzalyan kanuny kabul eden maslahatyny çykyş eden deputatlar telewizioniýa hem-de radio ýaýlymlarynyň işgärleri özleriniň taýýarlayan gepleşiklerini döwletiň durmuşynyň täze we öňüne barjy işlerini giňden wagt etmeli hem-de adamlar tolgundurýan meselelerin oňuň çözgüdini tapmaly diýdiler. Şeýledir şu ýylyň ýanwar aýynyň aýagyna ýylyň jemleri boýunça geçirilen hökümet maslahatyny Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň köp sanly dürli köpçüliklerin habar beriş serişdeleri hereket edýär. Olar ýeçiliginiň görnüşi baryan iş uğru maglumatlary bermegiň usuly boýunça bir-birinden tapawutlanýar. Elbetde olaryň ähli tüçünem ýokary derejeli hünärmenler zerur bolup durýar. Emma gynansyk da häzir çenli ýurdumyzda bu giňerimli wezipeleri ýokary derejede merkezleşdirip çözýän degişli binýady bolan ýokary okuw mekdebi ýok. Şoňa görä bir jurnalistika we köpçülikligiň kommunikasiýalary institutuny döretmek maksada laýyk bolardy. Bu ugurda ýurtda täze institut döretmek hakyna çykyş etdi. Bu mesele bilen medeniýet we köpçülikligiň habar beriş serişdeleri boýunça täze verilen vice-premier Bahargul Avdiýewa meşgullanmaly edilipdi. Ýöne ýokary wezipeli resmiýleriň ýurt başçysynyň alýan käýinçleriniň bir käýinçleriniň ýa-da olaryň wezipelerinden boşadylmagynyň ýurdun media ulgamyny ýetirýän oňuň ýa-da oňoýsuz täsiri barada Türkmen medeniýetine maglumat berilmeýär. Türkmen häkimiýetleri media we habar beriş serişdeleriniň işgärlerinden we jurnalistlerinden ýurtda gazanyldy diýilýän üstünlükleri täze ýetilen sepgitleri wagt etmegi talap edýär. Freedom House we serhersiz reportýorlar ýaly halkara guramalar Türkmenistanyny azat medeniýetyň ýokdugyny, häkimiýetleriň söz azatlygyny ýiti çäklendirýändigini ýylyň-ýyly ýaýradýan beýanatlaryny aýdýarlar. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde Maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Azatlyk öz çeşmeleriniň we habarçylarynyň şahsy maglumatlarynyň goraglylygyny kepillendirýär. Dünýäni 19 martda Azatlyk radiosyny Türkmen häkimiýetleriniň azatlyk bilen hyzmatdaşlyk edýän, habarlaşýan ýa-da maglumat ugrudýan çeşmelerini ýyzarlaýanlygy barada maglumat çap edildi. Azatlyk radiosu öz çeşmeleriniň şahsiýetiniň howpsuzlygy boýunça çynlygy tagalla edýär we olaryň gezlenligini aýratyn üns berýär. Dün ma'lum bolan habarda Türkmenistanyň Daşoğul welaýatyny Türkmen häkimiýetleri hususan bilim terbiýeçilik idaralarynyň işgärleriniň mobil telefonlaryny köpçülikleýin ýygnaýanlygy, olary uwuşdan tutma barlaýanlygy we howpsuzlyk gulluklarynyň azatlygyň çeşmeleriniň ugruna çykanlygy barada habar berildi.
Şeýle habaryň peýda bolmagy bilen düýün käbir okuyucudur dinleýijilerimiz azatlyk bilen habarlaşmagyň howpsuzlygy boýunça howatyrlanmalaryň yerlikliligi ýa-da dälligi bilen gyzyklanýar. Azatlyk radio öz habarçylarynyň we çeşmeleriniň howpsuzlygynyň üpçün edilmegi barada çynlygy tagalla edýär. Azatlyk radio bilen habarlaşýan çeşmeleriň we habarçylaryň şahsy maglumatlary diňe azatlygyň direktoryna ma'lum bolup, ol hem maglumatlaryň goraglylygyny ören ünsli çemeleşýär. Şol bir wagtyň özünde azatlyk radiosy howpsuzlygyň has ýokary derejede üpçünçiligini we maglumatyň has berk goraglylygyny gazanmak üçin Telegram, WhatsApp we Signal ýaly telefon telsimlerini ulanmagy maslahat berýär. Asliýetine Türkmenistanyň raýatlarynyň maglumat edinmek hukugy ýurdun konstitusiýasyna kepillendirilýär. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 42-nji maddasynda her bir adama pikir we söz azatlygy kepillendirilýär. Hiç kimiň adamy öz pikirini erkin beýan etmegini gadagan etmäge, şonuň ýalyda onu kanuny laýyklykda ýaýratmaga päsgel bermäge hukugy ýokdur. Hiç kim özüniň pikirini we ynam ygtykadyny beýan etmegine ýa-da olardan ýüz döndürmegine mejbur edilip bilinmez. Her bir adamyň döwlet ýa-da kanun arkaly goralýan gaýry sirleri özünde saklaýan maglumatlardan başga maglumatlary kanunyna gadagan edilmedik usulda erkin gözlemäge, almagy we ýaýratmagy hukugy bardyr diýilýär. Şeýle-de 19-njy martda çap edilen habarda howpsuzlyk gulluklarının azatlygyň çeşmelerini tapmak üçin hususan bilim terbiýeçilik idaralarynyň işgärleriniň el telefonlaryny ýygnap, olardaky maglumatlary barlaýanyny aýdylýar. Beýleki bir tarapdan ýurdun ýokary kanunçylygynyň 38-nji maddasy raýatlaryň şahsy maglumатlarynyň goraglylygyny kepillendirýär. Konstitusiýanyň agzalýan maddasyna adamyň özüniň razylygy bolmazdan onuň şahsy durmuşy barada maglumatlaryň ýygnalmagyna, saklanylmagyna, peýdalanylmagyna we ýaýradylmagyna ýol berilmeýär diýilýär. Gaýtala baýsa azatlyk radiosy öz çeşmeleriniň habarçylarynyň hem de redaksiýa bilen gatnaşyk etýän okuyucudur dinleýijilerin şahsy maglumatlarynyň goraglylygyna aýratyn üns berýär. Şol sebäpden azatlyk bilen habarlaşmak, maglumat ýollamak, gepleşikler dinlemek we web saytdaky materiallar bilen tanyşmak, olary okumak hem de redaksiýa bilen gatnaşyk geçmek howpsuzdur. Halkara hukuk goraýjy guramalary Türkmenistanyň söz azatlygynyň gözgoýuny ýagdaýdadygyny hasabat berýärler. Freedom House guramasynyň 2017-nji ýylda ýaradan hasabatyny Türkmenistanyň medeniýet azatlygynyň derejesi erkin däl kategoriýada ýerleşdirilendir. Şol bir wagtyň özünde halkara hukuk goraýjy guramalaryň hasabatlaryny Türkmenistanyň medeniýet we media atmosferasy Demirgazy Koreýanyňkydan köplenç bir ýa-da iki diş ýokarda ýerleşdirilýär. Bu aralykda türkmen mediýasy ýurdun ähli ugurlarda bede wady bilen öňe barýanlygyny taýýar. Beýleki tarapdan Türkmenistanyň hökümet başçysyny ýurdun media ulgamynyň bitirýän işlerini wagtaly tanqid edýär. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistan Nowruz bayramyna we köpçülikliň aga jekişlige döwlet derejesinde taýýarlanýar. Türkmenistanyň prezidenti 19-njy martda geçirilen video şekilli maslahatynda Nowruz bayramyna taýýarlyga we aga jekmek aksiýasyna aýratyn üns berdi we ony ýokary derejede geçirmek baradaky ozalky tapşyrygyny ýene-de gaýtylady. Gurbanguly Berdimuhammedow hususan da her bir döwlet edara kärhanasyndan nowatçylary bellemegi tapşyrdy. Türkmenistanda 21-nji we 22-nji martda bellenýän Nowruz bayramy resmi din jalyş günleri hasaplanýar. Muňa garamazdan döwlet edara kärhanalarynyň işgärleriniň din günlerinde we döwlet bayramçylyklarynda işe we nowatçylyga çekilmegi ýurtda ýyllar boýy giňden ulanylyp gelýär. Türkmen hökümetiniň şu ýylky planyna görä 21-nji martda Aşgabatyň etegindäki Ahal ýaýlasy atly giňişlikde köpçülikliň agaz oturtmak boýunça ähli halk ýogary geçiriler we ýa-ni bayramçylyk konserti bolar. Ýurt resmiýetleri bayramçylyk konsertine aýratyn taýýarlyk görýärler. Şu sebäple ýurdun ähli welaýatlarinden paýtagta öňünden ýüzlerçe adamyň öz hasabyna getirilenligini azatlygyň yerli çeşmeleri habar berdi. Prezident Berdimuhammedowyň kararyna görä şu ýurtda 3 million nahal ekiler, esasan arsa agaçlary. Azatlygyň Türkmenistandaky çeşmeleriniň aýtmagyna görä nahallar edara kärhanalaryň işgärleriniň hem maliýe hem de iş güýjüniň hasabyna oturdylýar. Türkmenistanda her bir edaranyň her ýyl oturtmaly nahallarynyň yeri we sany yerli häkimlikler tarapyndan öňünden bölünip berilýär. Esasan ýurdun içindäki pitomniklerde ýetişdirilýän nahallary her bir edara öz hasabyna satyn alýar. Kärhanalarda munyň üçin ýörüýte maliýe fondy bolman soň çykdyjylar işgärlerden ýygnalýan pula satyn alýar. Nahallaryň bahasy 5 we 15 manat aralygynda. Azatlygyň Türkmenistandaky söhbetdeşleriniň sözlerine görä köplenç her edaranyň ekmeli agaçlarynyň sany işgärlerden has köp bolýar.
Meselen Balkan vilayatynyň Ülkäni öwreniş muzeýinde 42 adam işleýär. Şol agaç ýakşylygy üçin bu ýerden 2 nowatçy bellendi. Üstesine işgärleriň ýene ençemeti dinç güni işe çykmaly edildi. Bu kärhanadan 300 agaç ekmek talap edildi. Emma işgärler agaç oturtmaň tertibiniň kesgitlenen wadyna fevral aýynda şol oturdulmaly agaçlaryň puluny ýygnap eýäm häkimlige tapşyrdylar diýip Türkmenistanly çeşmämiz gurrun berdi. Onuň sözlerine görä agaçlar oturdulandan soň kärhanalar olaryň soňky ýedegini soğurşunu öz gücü bilen berja etmeli bolýarlar ýa-da öz hatabyna hakyna bagwan tutmaly bolýarlar. Türkmenistanda 1990-njy ýyllardan bäri ýylda millionlar çağa çekilýär. 1999-njy we 2009-njy ýyllaryň aralygynda agaç ekmek maksady bilen döwletiň garamagyndaky gök guşak atly ýöriti bileleşik iş alyp barypdy. Gurbanguly Berdimuhammedowyň häkimet başyna geçmeninden soň gök guşak dargadyldy. Emma her ýylda millionlar çağa ekmek tejribesi dowam etdirildi. Täze nahallar ähli halk çäreti hökmünde ýylda 2 gezek bahar we güz mövsüminde oturdylýar. Emma yerli synçylar ýylda oturdylýan agaçlaryň örän kiçi böleginiň kökurýanlygyny, aglaba köpüsiniň gurap galýanlygyny belliýärler. Käbir bilermenler munyň sebäpleriniň birini nahallaryň bir wagt oturdulmagynda görýärler. Gözüň aýagynda oturdulan agaçlar has gowy kökurýär. Bahar aýlarynda tebigatyň oýanýan wagtynda agaçlaryň oturdulmagy ylmy esasa ters gelýär. Emma bu tejribe gynasakda 25 ýyl bäri dowam etdirilip gelýär diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky söhbetdeş aýtdy. Türkmenistanyň prezidenti şolky agaç ekişlik kampaniýasy barada 19 martdan çykyşynda köpçülikliň bag-bagçylyk aksiýasyna ylmy taýdan çemeleşmegiň zerurlygyna öňsü çekipdir. Bu arada döwlet mediýasy habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda täze agaçlaryň ekilmegini ýokary derejede guramalaşdyrýarka şäherlerde esasanda paýtagtda ýurduň tebigatyna çydamly öňünden ösüp oturan agaçlaryň häkimetler tarapyndan köpçülikliň çapylyp ýok edilmegi dowam etdirilýär. Telegram Messenger bu Azatlyk radiosu bilen habarlaşmak üçin iň hupsuz ýollaryň biridir. Telegram tilsimini ulanmak üçin onu öz mobil telefonuňyza indirin. Soňundan peýda bolan instruksiýalara laýyklykda maglumatlar girdin. Siz aktivasiýa açar sözüni almak üçin özüňiziň hakyky telefon belgiňizi girdmelisiniz. Şol bir wagtda siz öz adyňyzy görkezmän hem bilýärsiňiz. Tilsim işläp başlandan soň Azatlyk radiosu bilen şu telefon belgileri arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Ýagny goşmak 420 724 168 983 we goşmak 420 773 797 383. Telegram Messenger'ini işläp düzenler bu tilsim arkaly ugradylan maglumatlary asla izarlap bolmaýandygyny, her bir maglumatyň ýöriti kodlanýandygyny aýdarlar. Has hupsuz söhbetleşlik üçin siz secret chat, ýagny gizli chat mümkinçiligi bilen hem peýdalanyp bilýärsiňiz. Dünýäniň iň öňde barajy ýöriti gullyklary henüz hem Telegram koduny döwüp bilmediler. Bilşiniz ýaly Türkmenistanda messengerlaryň aglabasy şol sanda Telegram hem pitikli bolmagyna galýar. Emma Messenger'i işläp düzenler dowamly täzelenýän protokollaryň we kodlaryň kömegi bilen bu çäklendirmelerden sowu geçmegiň ýollaryny oýlap tapdylar. Telegramda günümün araç proxy servere birigip ulanyjy we onuň ýerleşen ýeri baradaky maglumatlary gizleýän ýüriti bir mümkinçilik gözüňünde tutulandyr. Şu sebäpli proxy serverler Türkmenistan ýaly interneti çäklendirýän ýurtlarda uly meşhurlygy eýedir. Türkmen ýüriti gullyklary nähildir bir ýol bilen Telegram Messenger'ini petiklemegi başarsalar-da, siz VPN, şol sanda ýüriti Azatlyk radiosu üçin işlenip taýarlanan Sayfon 3 programmalaryndan peýdalanyp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündəligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkiýede 3 kilo 30 gram geroin äkitip barýan türkmen zenany saklandy. Türkiýanyň CNN Türk telekanalynyň habaryna görä, Kayseri şäherine barlyk üçin durdurulan awtobusda 3 kilo 30 gram geroin bilen saklanan türkmen zenany göz astyna alındy. Habardan çen tutulanda Kayseri'nin polis müdürlüğünün neşe karşı görüş bölümünün işgärleri yurdun günün ornaky vilayatlardan jemlenen neşäniň Türkiýanyň günwatar vilayatlaryna äkidiljeği barasynda gizlin maglumat edinýär.
Ondan soň şäher ara ýolagçy gatnajan awtobuslar durup barlamaga başlayan polisler awtobuslardan birinin bagajyndaky sumkasyny iki bölünip gaplanan ýagdaýda 3 kilo 30 gram geroini äkidip barýan LB adly 25 ýaşyndaky Türkmenistanyň raýaty bolan Zenany ele salýarlar. Neşe söwdasyny etmekde aýplanyp göz astyna alynan Türkmen Zenany ondan soň sora üçin Kayseriň polis müdürlüğine äkidildi. Anonim ýagdaýda Kayser şäherinden Azatlyk radiosyna maglumat beren polis çeşmesi neşe äkidip barýarka saklanan Türkmen Zenany barasynda derňe uýuşynyň dowam edýändigini aýtdy. Ýöne ol Türkmen Zenany barasynda jikmejik maglumat bermekden saklanýanyny bildirdi. Polis çeşmesi şolar wagtyň özünde Muň Türkmenistan raýatlaryň neşe söwdasy bilen ilteşikli saklanýan ilkinji wakasy däldigine üns çekip Türk mediasyna häli şinni bu barada habarlaryň ýaýraýanlygyny ýatlatdy. Gepin gerdişiniň öräýi atlasak 12 martda Türkiýanyň Konya şäherindäki Selçuk Üniversitetinde halkara gatnaşyklary we döwlet dolandyrylşy ýaly bölümlerde okaýan Türkmenistanyň raýaty 24 ýaşyndaky Toýgelli A, 26 ýaşyndaky Döwran M bilen Aradygylyç A adly studentler bolýan jaýyna neşe öndürmekden tutsak edilipdi. Şeýle de İstanbul'un Fatih etrafına mehmanhana kurulan operasiyada YR adlı Türkmenistanlı Zenany satıwa çıkarmaga taýýar görünüşde köp mukdarda ben gaty hem ogrudylan görünüşde kokain bilen line-up adlandyrylýan neşe maddasy 18 sany tüpüň müllesi we neşe satywyna ulanylýan terezi bilen tutsak edilipdi. İstanbul'un Kartal diýen ýerindäki bir öýde geçirilen operasiyada bolsa, Türkmenistanyň raýatlary 54 ýaşyndaky GK adly Zenan bilen 24 ýaşyndaky AA we 32 ýaşyndaky JA dagy 50 kilogram ben, 350 gram geroin, 3 tanam neşe terezisi bile tutulupdy. Beýleki tarapdan İstanbul polisiniň neşe garşy görüş bölüminiň işgärleri Zeytinburnu, Awjylar, Bayrampaşa, Esenyurt, Büyükçekmece, Fatih we Ataşehir etraplarynda gurulan operasiýalaryna neşe satmakda güman edilýän 21 sansy Türkmenistanyň jemi 33 adamy tutsak edipdi. Sözü jemlesek Azatlyk radiosynyň synançygyna garamazdan Türkiýede neşe bilen ilteşi güman edilip saklanýan Türkmenistanyň raýatlaryň ykballary barasynda degişli Türk we Türkmen resmiýlerinden nähilidir bir komentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak başartmaýar. Kaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar güldürüňi men Aras Perveş dowam etdirýär. Birleşik Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Nowruz bayramyny geçirýän Eýranlylara ýiberen ýyllyk gutlugyna Eýran hökümeti bilen güýçli rewolýusiýa sakçylaryny tanqid astyna aldy. Men dünýäniň dürli ýerlerinde bahar bayramyny toýlayan milyonlarça adama owadan we mübarek Nowruz arzu edýär. Trump 19 martda ýiberen gutlug beýanatyny aýdýar. Trump gutlugyna Eýran halkynyň halka hyzmat etmegiň deregine, öýlerine hyzmat edýän hökümdarlaryň ýüküni çekýändigine ananýandygyny belleýär. Trump aýratyna rewolýusiýa sakçylaryny daşary ýurtlarda terrorizmi maliýeleşdirmek üçin Eýran halkyna zulüm sitem edýän, olaryň baýlygyny talaýan düşman goşun diýip adlandyrýar. Amerikan prezidenti rewolýusiýa sakçylary Siriýanyň hökümetini we Siriýanyň, Iragyň hemde Yemeniň şaýy ýarym harby toparlaryny goldamak üçin 16 milliard dollardan agdyk çykda jetdi diýer. Trump şeýle hem olary Eýran halkyny tozdurmakda, daşky kurşawy dargatmakda we raýat hukuklaryny basyp ýatyrmakda aýplaýar. Trump'ın ötön ýyl Nowruz münasibetli ýiberen gutlug beýanatyna siýasat agdalmaýardy. Nowruz Eýranyň iň uly milli bayramçylygydyr. Ol maşgala agdalarynyň ýygnanmagy bilen diýinçaliş we birek-birege sowgat bermek bilen toýlanýar. Nowruz Eýran bilen seretdeş musulman ýurtlarda we dünýäniň beýleki ýerlerinde hem şahatlyk bilen geçirilýär. Amerikanyň döwlet departamenti tarapyndan 19 martda Nowruz münasibetli çykarylan beýannamada bolsa,
Üstümüzdäkilerin başlaryna hökümete garşy protest geçiren eýranlylar taryplanýar. Bu protestleri häkimetler basyp ýatyrdylar. Döwlet sekretarının ornmasary Jan Sullivan men öten ýyl azatlyk, mertebe we adam hukuklaryna hormat orduna protest geçiren Eýran halkyndan ilham aldym diýdi. Birleşen Ştatlar düýpli söz azatlygy, din we parahatçylykly ýygnaşyklar üçin edilen tagallary goldaýar diýip Sullivan aýtdy. Sullivan soňra hem Nowruz bizim öz umytlarymyz we geleceğimiz hakda oýlanmak üçin bir fursatdyr. Goý öňümüzdäki ýyl hemmelere parahatçylyk, erkinlik we bolalýynlyk getirsin diýip sözüniň üstüne goşdy. Sullivan Nowruz gutlugyny diňe Eýranlylary däl, Birleşen Ştatlardaky, şeýlem Awganystandaky, Azerbaýjandaky, Hitaýdaky, Gürjistandaky, Hindistandaky, Eýrandaky, Tajikistandaky, Türkiýedaky, Türkmenistandaky, Özbegistandaky jemaatlara 7 supranyň başynda naharlanyp, şahatlyk, tans, aýdymsaz bilen wagtlaryny maşgala agdalary we dostlary bilen hoş geçirýänlere iýerýändigini aýtdy. Gepler Adatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündəligi bilen men Şaymerdan Gulum Radio Kabuldan. Top proyektinin kuruluşuna Awganistanda da girişmek boyunca arada Günbatar Awganistanyň Hira şäherinde dabara geçirildi. Ýöne top proyektinin kuruluşuna Awgan topragynda henüz başlanmagyny resmiler aýdýar. Gaz geçirjisiniň ugurunda howpsuzlyk şertleriniň hem gadyl däldigini resmiler ma'lum edýär. Top taslamasynyň howpsuzlygynyň her halatda öpçün edilejekdigini Awganistanyň Içeri işler ministrligi habar berdi. Awganistanyň Içeri işler ministrliginiň medbuat wekili Nasrat Rahiminiň aýtmagyna görä, top proyektiniň goragy üçin ýürekde güç döredilýär. Bazarha niruy emniyeti temin emniyeti proje topi tawzif Howpsuzlyk goragy güýçleriň müňlerçesi top proyektiniň goragy boýunça gullyk eder. Proyektiniň howpsuzlygyny öpçün etmek Awgan güýçleriniň borjudyr. Onuň üçin ähli teýýarlyklar görüldi. Top proyektiniň gurulşygyna hiç bir topar wehim salyp bilmez diýip Rahimi nygtady. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň taslamasyna Awgan resmileri aýratyn ähmiýet berýär. Gaz geçirjisiniň tranzit töleginden Awganistan ýylda ummasyz girdeji eder. Trans Awgan gaz geçirjisiniň işi başa barsa ýurtda ýagdaýyň gadalaşmagyna da ol sebäp bolar diýip resmiler umyt bildirýär. Trans Awgan gaz geçirjisiniň Türkmenistan böleginiň gurulşygynyň tamamlanandygyny Awganistanyň dagy magdanlary we Senagat ministrliginiň wekili Abdulkadir Mutfi aýtdy. Gaz geçirjisiniň gurulşygynyň Awganistan böleginiň işine de başlanjakdygyny Mutfi bildirdi. Pipeline Afghanistan tarafı resideledi. Pagastimuk ki da pipeline kerigi ha tedidi amali kedulu para. Gaz geçirjiniň turbasy Awgan topragyna şeli çekildi. Bärde käbir techniki işleriň üstünde işlenýär. Gaz geçirjiniň ugurunda barlyk işleri geçirilýär. Gaz geçirjiniň gurulşygyna Awganistanda da tezlikde girişiler. Onuň üçin Awganistanda teýýarlyklar görülýär diýip Mutfi belledi. Top proyektiniň gurulşygyny özleriniň goldaýanlygyny Taliban elan etdi. Emma bu proyektiň gurulşygynda korrupsiýa ýol berilmelidigini Taliban hereketi talap etdi. Pakistan öz bähbidi üçin top proyektine jeňçileriň ziýan ýetirmegine fursat bermez diýip bilermeler aýdýar. Ýöne top proyektiniň işiniň başa barmagyny Iranyň islemýanlygyny olar öňe sürýär. Proje ra sabotaj kana. İran i proje ra zede menafi stratejik xud meydana. Kabul Üniversitetining mugallimi Abdulwasi Haydariň aýdysýaça top projektini İran öz bähbidine garşy hasaplaýar. Şo sebäpden top projektiniň işiniň amala aşmalygy üçin İran ýeragly toparlary goldap başlady. İran Türkmen gazynyň İranyň üstünden Pakistan we Hindistana aktarylmagyny öňleýärdi. İranyň bu arzusy başa barmady. Şonuň üçin İran top projektine päsgelçilik döretmekden hergiz çekinmez diýip Haydary aýtdy. İran proje tepiler yani Türkmenistan, İran, Pakistan and India. Awganistanda dürli ekstremist toparlaryň hereket edýändigini resmiler hem boýnalýar. İslam döwleti adly toparyň ýaragylary hem Awganistanyň dürli sebitlerinde boý görkezdi. Unorta Günbatar Awganistanda hem howpsuzlyk şertleri yaramazlaşdy. Şeýle ýagdaýda top we bölek projektleriň gurulşygyny kynçylyksy amala aşyrmak ýeňilem düşmez diýip synçylar aýdýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.